Türkmenistandaky barha ýitileşýän ykdysady we ady krizisiniň arasynda pulsuzlukdan kösenýän ilat eklenç aladasynda öz ganyny satyp güzören aýlamaga mejbur bolýar. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 9 noýabrda Lewapdan habar berdi. Soň hepdelerde Türkmenabatdaky Velayet Hassahanasynyň we Farab Etrap Keselhanasynyň gan merkezinde her gün onlarça adam üýşýär. Olar gana zerurlyk duýan adamlar üçin gan bermäge taýýar durýarlar. Häzirki wagtda bu ýerde yüzlerçe raýat barlygdan geçip öz gan toporunyň maglumatlaryny öňünden berip goýýar diýip gizlilik şertinde söhbetdeş bolan habarçy gurrun berdi. Onuň aýtmagyna görä bu adamlar her 1 gram gan üçin döwletden 2 manat, gana zerurlyk duýan raýatlardan ýa-da olaryň howsarlaryndan hem 2 manat alýarlar. Ganlaryny satýan adamlaryň tasy ählisi işsiz bolup, olar öz ganlaryny satyp maşgalasyna un, çörek, kartoşka ýaly esasy adyk önümlerini satyn alýarlar. Adamlar iş tapman, ýeri çörek satyn almaga pul tapman, indi ganyny satyp güzeran eklemäge mejbur bolýarlar diýip habarçy belledi. Türkmenistanda 3 ýyldan gowrak wagt bäri ykdysady kynçylyklar dowam edýär. Pandemiýanyň fonunda fevral aýynyň ahirinde döwlet serhetleriniň ýapylyp, gatnawlaryň täzeden düzgünleşdirilmegi bilen soňky aýlarda ýurtda adamlaryň eklenç hususanda adyk üpçünçiliginiň ýagdaýy hassa ýitileşdi. Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki habarçylary döwlet dukanlarynda adyk yetmezçiligi, olaryň öňündäki nowatlar, adyk önümleriniň hususiýetçilerdäki bahasynyň ýygyderli gymmatlamagy barada dowamly habar berýärler. Özüni erkin aga diýip tanıştyran Faraply işsiz raýat habarçymyza beren maglumatynda ýaşaýyş oňşunyň kynlaşmagy bilen eklenç güzören aladasynda öz ganyny satyp soňky aýlarda 3000 manat gadanandygyny aýtdy. 250 gramdan 3 gedek gan tawşyrdym. Her gedek 1000 manat töweregi pul gazandym. Bu pula maşgalama zerur bolan ady karitlaryny satyn aldym diýip erkin aga habarçymyza gurrun berdi. Şeýle dol ganyny satmak isleýän dalaşgärleriň köpdügi sebäpli onu bermeň üstünde dawa jenjelleriň hem bolýandygyny aýtdy. Azatlyk radiosy baýdylanlar barada Lewap Velayet we Farab Etrap hassahanalaryndan hem de olaryň gan bölümlerinden kommentari alyp bilmedi. Türkmenistanda ykdysady we ady krizisiniň barha ýitileşmeginiň arasynda pulsuzlukdan kösenýän ilatyň eklenç güzören aladasynda dürli usullary oýlap tapýandygy, şeýle-de zirdiwilleri dörýändigi, dilekçilik edýändigi we käbir aýalgylaryň mätäşlikden tenlerini satmaga mejbur bolýandygy barada Azatlyk radiosu mundan öň hem habar beripdi. Şeýle-de yetkinjek ýaşyna ýetmedik çağlaryň hem maşgallaryna maddi goldaw bermek üçin bazarlarda we ekin meýdanlarynda zähmet çekýändigi ma'lum bolupdy. Ýaş çağlar söwda merkezleriniň duralgalarynda 1-2 manada ulaglaryň tekerlerini, aýnalaryny ýuwup berýärler. O ýerlerinde çağlar adamlaryň mal ýataklaryny arasalap, ekin meýdanlarynda işläp gazanç edýärler diýip Lewap Velayetinden habarçymyz iýul aýynda beren maglumatynda aýdypdy. Türkmen häkimiýetleri ýokarda beýan edilenleri tasdiklap ýa inkar edip çykyş etmeýärler. Resmi media Türkmenistanlaryň berkarar döwletiň bagtyarlyk döwründe ýaşaýandygy barada ýygyderli reportajlary görkezýär. Ýöne eklenç üçin dürli usullary oýlap tapmaga mejbur bolýan ýurt raýatlar barada mesele gozamaýar. Şeýle-de ýurt resmileri Türkmenistanda işsizligiň derejesi, işini ýitiren adamlaryň sany, olary sosial taýdan goramak, gaýtadan hünär bermek we işe ýerleşdirmek boýunça görülýän anyk çäreler barada da maglumat bermeýärler.